Enemiz Hazreti Hatija razyýallahu taala anha jennet bilen buşlanan beýik enemiz. Mekgäň zenanalary, Mekgeýe Mükerremäň zenanalary üýşüp otyka, bir ýehudi bir adam zenanalaryň arasyna gelip aýdypdyr, Eý zenanalar, eşdiň! Şu şäherden Mekgeýi Mükerremeden ahyrüzzaman pygambary dörejekdir, pygamberlik berip turjakdyr. Haýsy biriňiz başarsaňyz şonuň zenanasy boljak boluň diýipdir. Oňam her zenana Häýt, ýok bolaýt, gideýt diýip, oňa kepläpdirler. Illa Ummul Mu'minin Hatije. Meger enemiz Hatije zat diýmändir, etegini gözläp durupdyr. Wa waqara zalika fi kalbiha. Ýüreginde-de durupdyr şu kep. E, ahyrzaman pygambary Mekgeýi Mükerremeden çykjak. Her kim başarsa şoň zenanasy bolsun diýe. Bir ýüreginde päk ýüreginde, arassa ýüreginde, edepli ýüreginde durupdyr. Ine muny taryhda enemiz Hatyjaň edebinden diýip muny agzaýarlar. Häzir pygamberimize pygamberlik berilmäkä, ýagny bäset bolmaka, 40 ýaşa barmaka, Pygamberdygy häzir adamlara belli bolmaka, onda-da edep raýat etipdir. Ýagny şoň keplemän duranlygy-da edepmiş-dä. Ýagny, eý jemagatlar, bir gysgaja dersini aýdaýyn, ýoham yzyny alyp gideýli. Bir niçe ýerlerde bir peýdasyz gürrüň aýdyp dur biri. Özde ýa gybat, ýa töhmet. Bilenakdan bir gürrüň aýdyp dur. Oham şoň ýüzüne galypdy bir topar adam hawasyn beripdi. Şo tada meselen sen otyň emr maruf etjek bolýaň boljak ýa heý näme etjek gyýbat et diýseň şaýat zaýlasyn öňküden-de beter. Oham şo biri kepläpdi bir niçe neferde hawasyn beripdi-da. Emme şoň içinde keplemäni Men-ä bilemakdym, gyýbat-töhmeti-de, hawa-da berjekgä men diýip, keplemäni otursa-da sogapmyş-da. Oň ýüzüni gözläp ýüzüne galyp, Hüm, hä diýip, gürrüň-ä gyzdyranak. Hawasyny-da berenak. Beýdip durma diýmäge-de güýji ýok, aslym boljakkä o tada aýdyp. Ýöne keplemäni etegini gözläp oturýa. Men bu gürrüňliňe ýetikligim-ä ýok diýýä içinden. Näme işim bar şu gürrüňe goşulyp diýýä. Şi-de edepmiş-da. Şi-de bir gowy zatmyş-da. Tarapyň ýüzüne galyp, gybat-töhmete, bilinmeýän gürrüňlere girip hawany berip durandan. Enemiz Hatyja keplemäni durupdyr-da. Tä Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalam Mübärek 25 lenji ýaşa barýar. Mekkeýe Mükerremede eminlik bilen taharat arassa adam, gowy adam, ynamly adam diýip, ynamly merd oglan diýip ýakasy belli bolýar. We şo wagtda enemiz Hatyja 40 ýaş dolduran wagtymyş. Deslap bir adamsy bir, bir nefer bilen jüftlenýär, bir çaga dünýä gelýär, ol adamsy dünýeden geçýär, aýrylýar. Soňra başga biri bilen jüftlenýär, ikilenji adam bilen. Ondan-da bir çaga dünýä gelýär, ol adamsy-da dünýeden geçýär. Üçülenji Nebi Ekrem bilen indi jüftlenjek. 40 ýaş dolduran wagtymyş. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam-da 25 ýaş. Emma enemiz Hatyja-da Mekgeýi Mükerremede Afife we Tahira diýip ýakasy bellimiş. Arassa, edepli, haýaly, gowy zenana diýip märufmyş. Ohm şo ýaşa ýetende Abu Talyp pygamberimiziň agasy, dädesiniň dogany Hezreti Alyň dädesi-de Abu Talyp. Pygamberimizi saklap duran şol adammyş. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama aýdypdyr. Eý ballym diýipdir. Inim diýipdir. Bize günümiz höwür horluk bilen geçýär. Garyp hanabada biz fakyr diýipdir. Dädeň ene-ataň-da dünýeden geçdi, mal goýup gitmedi diýipdir. Wa kad kuntu uhibbu an yakuna li mal fa uzawwijak. Bir malym bolsa seni bir örasam, seni jüftlendirsem, seň toýuňy tutsam, höwes etýän, hiç zat meň-de malym ýok diýipdir. Ene-ataň-da mal goýmady diýipdir. Wa hazihi aýru kawmike. Kad hadara hurujuha ila Şam we Hatija radiyallahu taala anha teb'asu rijalan min kawmike. Inim diýipdir, indi Abu Talib Nebi Ekrem aleyhisselama aýtdy. Inim diýipdir. Ine diýipdir, kerwen teýýar bolupdy, Mekkeýi Mükerremäň kerweni. Şam tarapa gidip tijarete barýarlar. Bir Hatija diýen arassa zenanaň-da maly kän, adamlary adamlary bir niçe daýaw adamlara malyny berýär, meň malym menen tijaret ediň diýip, peýda görşüne görä şoňa zat berýär, peýdasyndan berýär. Maslahat bilseň, Hatyjak özüňe kök etseň we aýtsaň, men-de taýýar diýseň näjüre maslahat diýipdir. Ýöne muny aýdaýyn diýipdir, We inni kuntu la akrahu an ta'tiya aş-Şama we ahafu aleyka min al-ýahud, welakin la najidu min zalika buddan. Ýöne Şama gitmegiňden gorkýan nem diýipdir. Ýahudlar saňa bir zat edarmyka diýip-de gorkýan diýipdir. Şony hemme kişi tabşyrypdy-da, Ýahuddan gorkuň şu beýik barada diýip. Gitmeseň-de çäre ýok diýipdir. Ýöne garyplyk bilen geçirip barýas diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Gözde şaýyl diýipdir, belkem özi bir adam iberasa, oha men-de şoň malyny tijaret etmeden çürim, şoň puluny işlemeden çürim, Şama gitsem. Özüm baranymdan diýipdir. Ohm Ebu Talyp da aýdypdyr. Aý başga birini tutamasyn, sen özüň kökeda diýipdir. Şu gürrüň galypdyr. Ohm şu arada eşidipdir on, enemiz Hatyja muny eşitdiripdir. Enemiz Hatyja adam iberipdir Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň ýanyna. Arassalyk bilen eminli, ýakasy belli beýik adam, beýik jawan oglan Muhammet Emin diýip maruf adam, aleýhissalatu wessalam, gelseň gürrüň etseň diýipdir. Bir ştada sözüm keseýin ders däl. Şi aýdylýan taryh gürrüňler Delailün Nebuwe Beýhakyň kitabynda, Delailün Nubuwe Ebu Naim Esfahanyň kitabynda, Tabakaty Ibn Sa'd, El Muntazam Ibn Jewzi, Subulül Huda Şamyňky, ýakasy belli dünýede kafir musulmanlaryň gözleýän taryh kitaplary şular. Şi ýakasy belli dünýede mugteber kitaplardan alnyp aýdylypdy-da. Ony ýeke-ýeke men senet aýtjak bolsam, bi jem o gürrüň däl. Biz gürrüňimizi aýtýas, senetleri ýaňky kitaplada. Ohm Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam agasy Abu Talyba aýdypdyr, Hatija maňa adam iberdi, meň malymy işleseň diýýär diýipdir. Abu Talyp aýdypdyr, Inne hâzâ la rizkun sâkahullahu teâlâ ileýk. Aý, inim diýipdir. Muna Allaň beren yrsgaly saňa sürdü muny diýipdir. Ýör bileje baraýly diýipdir. Aga-ini bolup bileje enemiz Hatyjaň öýüne barypdyrlar. Abu Talyp aýdypdyr, Ji'tu ileýke li atluba min fadlik. Galat naam we karamah. Seň öýüňe geldim, malyňdan, halal çöregiňden biz-de istifade eder ýaly diýipdir. Enemiz Hatyja, Bolýa, gowy zat, muň özi bir uly sylag dälmi diýipdir. Men diýipdir, her malymy işleýäne bir maýa, bir diýe orkajy diýe bir maýa berýän diýipdir. Muhammet gitse aleyhissalatu vesselam iki maýa berjek, iki diýe berjek diýipdir. Bir edepli, bir haýaly, bir ynamly, beýik adam meň malymy işlese, özi bir keramatdyr maňa diýipdir. Kerwen taýýar bolupdyr. Enemiz Hatije bir hyzmatkary barmyş, Meýsere diýip bir adam. Meýsara gel diýipdir. Ine Muhammet aleyhissalatu vesselam meň malymy işlemäne gitjekdir. Hiç kefiniň üstüne keplemersiň, pikriniň üstüne pikir aýtmarsyň, nazarynyň üstüne nazar aýtmarsyň. Hawa diýersiň, bolýa diýersiň diýenini etip, aman gidip emin geliň diýipdir. Ine Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam mübärek ömründe ikilenji gaýtar 25 ýaşyndaka enemiz Hatyjaň maly bilen heniz jüftlenmäkä Şama gaşyn tijaret etmäne gitýärdi. Halal çöregim bolsun diýip zat alyp satýan adamlar yrsgaly bereketli bolýandyr. Tijaret bir sünnetleň biridir. Tijaretde ýalan bolmasa, tijaretde hokga bolmasa, halal çöregim diýmek bir bereketli zatdyr. Allahy Züljelal hemmäňiziň yrsgalyňyza Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman gürrüňiniň hormatyna bereket bersin. Külli gürrüň enemiz Hatyjaň gürrüňi. Ummatyň içinde deslapky Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň içerisini başlan beýik enemiz, enemiz Hazraty Hatyja. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam enemiziň enemiz Hatyjaň maly bilen Şam tarapa ugraýar. Şama golaýlanda belli bir bazara ýetmäkä şo tada bir bagyň eteginde Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam dynç aljak diýip bagyň eteginde mübärek süýnýär, dynç alýar. Şo tada Nastur diýýärler, Nastura-da diýýärler, Nastur-da diýýärler taryhda. Bir mesihi alym adam barmyş. Nastur, Nastura. Ýuwaşjaçykdan gelip gözläpdir. Heýran galypdyr. Meýseräň ýanyna barypdyr. Men hâzellezî nezele tahte hâzihi şejere? Şu bagyň eteginde ýatan kim diýipdir. Men hâzellezî nezele tahte hâzihi şejere? Şu bagyň eteginde süýnüp, süýnüp ýatan, dynç alyp ýatan jawan beýik insan kim şu diýipdir. Meýsere aýdypdyr, hytmatkar, Min Kuraýş, min ählil haram. Kuraýş taýfadan Mekgeli bir jawan oglanmy diýipdir. Nestur rahyp aýdypdyr, Ma nezele tahte hazihi şejere illa nebiýun. Ozal Isa pygamber aýdyp gitdi diýipdir. Isa pygamber şu bagyň eteginde ýatanda aýtdy. Menden beýläk şu bagyň eteginde hiç kim ýatjak däldir diýipdir. Şuň eteginde pygamber ýatjakdyr diýip aýtdy diýipdir. Biz belläp goýduk diýipdir. Şuň düýbünde gezip ýan. Dünýä gelmeli döwreri ýaşamaly wagty şu mahal diýipdir. Ohm ýaňky Nestur sorapdyr. Efi aýneýhi humra? Şu jowan oglanyň gözünde gyzyl barmy diýipdir, gyzyllyk. Kale naam la tufarriku. Hawa diýipdir. Mydam bar gözüniň içinde bir gyzyllyk bar diýipdir. Edil özi diýipdir. Edil özi ahyr zaman pygambarşy diýipdir. Ve ya leyte inni udrikuhu hina yu'maru bil huruj. Belkem diýipdir, pygamberlik berilip-de Kur'an we din insanlara wezifämi bitireýin diýip iliň içine çykan wagtynda men-de bar bolsam arkalaşsam diýipdir. Ýaňky Nestur. Hem ýuwaşjaçykdan Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek maňryýyndan ogşapdyr we aýak tarapyna geçip, mübärek iki aýagyndan ogşapdyr. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam-da ýatanmyş. Aham Nestur aýdypdyr, Amantu bika. We eşhedü ennekellezî zekerallahu teala fit-Tewrat. Iman getirdim saňa diýipdir. Men and içýän, kasam içýän diýipdir Allah bilen. Musa pygamber Tewratda aýtdy, sen ýatan sen diýipdir. Aham Nebi Ekrem aleyhisselam oýanypdyr. Aham pygamberimiz aleyhissalatu vesselama ýaňky Nestur aýdypdyr. Eý Muhammed diýipdir aleyhissalatu vesselam. Sende pygamberlik alamatyň hemmesi görünip du diýipdir. Birje alamat galdy şonda görsem diýipdir. Nebi Ekrem aleyhisselam aýdypdyr, näme alamat? Onda arkaňdan iki gerşiň arasynda köketseň diýipdir. Kepderiň ýumurtgasy ýaly tüňňüje bolup durmaly, ýalpyldap durmaly diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam köketipdir. Görse tüňňüje bolup duran nurly ýalpyldap duranmyş. Ohm ony gör akana Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamy gujaklap ogşapdyr. Ohm aýdypdyr teberrik okaýyn. Okyp dagy altynyň suwy bilen ýazyp goýmaga jaýy bar. Ohm aýdypdyr ine şikesi. Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enneke rasulullah. En-nebiyyul ummi ellezî beşşere bihi İsa. Fe innehu kâle la yenzilu ba'di tahte hâzihi şecere illen-nebi el-ummi el-hâşimiyyil arabi el-mekkiyyil medeni sahibil havzi ve'ş-şefâ'e sahibi livâ'il hamd sahibil kazibi ve'n-nâka sahibi't tâci ve'l-hirâve kâri'i bâbil cenneh sahibi kavli lâ ilâhe illallah. Men şahadat berýän sen ahyry zaman pygambary diýipdir. Isa pygamber ozal aýdyp gitdi diýipdir. Biz mesihi alymly bilýäs diýipdir. Isa pygamberden soň şu bagyň eteginde fakat sen ýatjak, başga kişi ýatmaýar. Şu bagyň etegiň özi bize alamatdy diýipdir. Isa pygamber aýtdy, şu bagyň eteginde ýatjak Mekkelidir. Haşym taýfadandyr. Soňra Medineli boljakdyr. Hawza Köwseriň eýesidir. Uly şefaatiň eýesidir. Eline baýdak alyp, perçem baýdak alyp, Islamy ýaýjakdyr. Sahibil kazibi wen naka, Düýe münjekdir. Düýe münjekdir diýen Isa pygamberiň özi eşek münýänmişdi. Düýe münjekdir. Gylyjy bardyr özüniňde. Sahibi täji wel hirawa, Sellesi bardyr, nurly sellesi we elinde-de asa bardyr. Deslapky awwelin jennet gapysyny kakyp, jennet gapysyny işigini açjak La ilaha illallah diýen beýik ynsandyr diýip aýtyp gitdi diýipdir. Aham ýaňky Nestur Meýsera gaşyn bakyp aýdypdyr, Jan ogul diýipdir. Jan dost diýipdir. Gaty habardar bol diýipdir. Ýahutlar uly duşmanydyr diýipdir. Elbetde ellerinden zada gelmeýär diýipdir. Ýöne onda-da seň wezipäň diýipdir. Ýahutlardan habardar bol diýipdir. Elbetde ellerinden zat gelmeýär. Ve le yec'alallahu taala lehum aleyhi sabila. Olaň elinden zat geljek däl diýipdir. Oham Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam enemiz Hatijaň maly bilen bazara giripdir. Alu satuwyň içinde haryt furuş alu satuwyň içinde Meýsere de ýanyna tarap bilen Nebi Ekrem aleyhisselam bir zada ihtilaf bolupdyr. Meselen Pygamberimiz aleyhisselam aýdypdyr, ine şu parça falan ýeriňki diýip. Ohm ol aljak adam, Aý ýoga diýipdir. Sen şu Mekgedäki butla bilen and içseň ynanaýyn diýipdir. Ihlif billati wal uzza. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Ma halaftu bihima kattu. 25 ýaşyndamyş. Men olar bilen heniz and içip göremak, and içmeýän diýipdir. Sen and iç diýýäň diýipdir. Men Mekgeýe Mükerremede şolaň deňesinden geçemde beýläm gözläp geçýän diýipdir. Oňam ol mamla etip duran adam aýdypdyr, Seň kefiň dogry diýipdir. Mamlasyny edipdir. Beýlek mübärek ugranda Meýsera ýanyna barypdyr ýaňky mamla eden. Ýa Meýsera, hada nebiýun. Ýa Meýsera, hada nebiýun. Ýa Meýsera, hada nebiýun. Meýsera bäri gel diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalam-da barýanmyş. Şu barýan pygamber diýipdir. Ýa Meýsera, hada nebiýun. Wellezî nefsî biyedihi innehu lehuve huve. Ve yeciduhu ahbaruna fi kutubihim. Şul adam ýaňky mamla edip duran şol ýahud mesihide bir ahun molla dämişdika, bir bazary adammyş. Men diýipdir, özüm kitaplarda göremak diýipdir. Şu ulamalyň aýdyşyndan bilýän şul adam pygamberdigini diýipdir. Eý, nagat bir mana beýik gürrüň. Gaýta aýdaýyn. Men özüm ahun molla dä diýipdir. Ýöne şu ulamalaň diýipdir. Şol dünýe boýunça ulamalar aýtýanmyşdyk-da şo döwürde. Ahyr zaman pygamberi dünýä gelen wagty boldy diýip. Palan tüýsli diýip aýtýanmyşdykle. Mübärek ýörüşi, kepleýşi, gülşi. Oňam gyşarşy. We ýaňky arkasyndaky mübärek alamatly we hemme ýagdaýlary. Men ahun molla däl diýipdir. Onda-da bilýän şuň pygamberdigini. Ulamalyň aýdyşyna görä diýipdir. Ine bulaň deňesinden-de mübärek geçdiler. Kerwen yzyna öwrülip gaýtýar. Meýsara görýär, süýr günortan gyzgyn howada Nebi Ekrem aleýhissalamyň üstünde ferişdeli kölge berýär. Tä Mekgeýe Mükerremä ýakyn-ýakyn gelýär. Enemiz Hatyja öz öýüniň üstünde, üstüki tabagada teläri barmyş, teläriň üstünden gözläp duranmyş. Enemiz Hatyja öz öýünde üstüki tabagada, üstüki tabagasy telärmiş-da, gyzgyn howada gözläp duranmyş. Görse şeýle bir haýbat gelýär. Kad aqbala ala naqa bi gamametin tuzilluhu Kölge süýşüp gelýär bärik. Bir geň-geň zatlar-da bar, bir haýbat bar, nur bar. Ýanyndaky zenanlar aýtýar, şu gelýän nur haýbaty görýäňizmi diýýär. Emma Nebi Ekremdigini bilen aka, aleyhissalatu vesselam. Oňam içinden aýtýar, Allahumma ileýe we ila dari. Eý Hudaýa diýýär. Şu kölge meň haýatyma gaşyn gelýär diýýär. Allahümme ileýe we ila dari. Eý Hudaý, şu kölge dur içinden aýtýar. Kölge maňa garşy gelýär şu diýýär. Nebi Ekrem aleýhissalam da kerweniň içinden Meýsere bilen gelýänmiş. Hemmäni saýlanyp gelýär-de kerwenden. Her kim öz öýüne, haýadyna barmaly. Onuň içinden aýdypdyr enemiz Hatyja. In kana ma yaquluhu al-yahudi haqqan, fema zalika ar-rajul illa hada. Eý men niçe ýyl mundan ozal eşitdim bir ýahudiden, şu ýurtdan bir pygamber dörejek diýdi. Eh, şuň etegindäki gelýän pygamber bolmaly. Eý şu bolmasa kim boljak diýipdir. Şu ýahudyň aýtýan adamsy şu ýurtdan bir pygamber dörejek, her kim başarsa şoň zenanasy bolsun diýen adam şo bolmaly diýipdir. Tä kölge haýadyna gaşyn ýakynlap, ýakynlap gelýär. Enemiz Hatyja ýokardan derrew ýortup gafa gelipdir. Görse Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam mübärek düýesinden düşüp duranmyşdy. Içinden ýene aýdypdyr, Leýse hazellezi raýtu we enkeret zalik. Eý, ýaňky görenim aýp däldir diýipdir. Ýa şumkam diýipdir. Eý, ýaňky gördüm Muhammediň üstündemikam şu diýipdir. Meýsara bärik gel diýipdir, derrew kenara çekipdir. Eý, Meýsara diýipdir, gören eşiden zadyň basymrak maňa aýt diýipdir. Häzir hiç zat gürrüň bolmaka. Derrew kenara çekipdir gapyň aňyrsyna. Oňam aýdypdyr, Beýläk baramda Nestur diýip biri aýtdy, el-aýagyndan ogşady, pygamber diýip aýtýar diýipdir şi Muhammet aleýhissalatu wesselam. Soňram bazarda diýdi, biri and içdi diý, and iç diýdi, onda içjekgä diýdi, ol adam aýtdy, pygamber şu barýan diýip aýtdy diýdi. Oňam ýollady gyzgyn howada perişdäni görerdim üstünden kölge bererdiler diýipdir. Ene men Hatyjaň ýüregi jaýlaşypdyr, ahyry zaman pygamber şu bolmaly, men jüftlenjek diýip niýetini alypdyr. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam dünýe taryhyň waraklary agdaryljak wagtynda 25 mübärek ýaşyndamyş. Enemiz Hatyjaň maly bilen tijaret edip Şama gidip gelýär. Kän peýdalar bilen. Enemiz Hatyja heniz o jürek peýdalary malynda görmändir. We Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamda gudratlary, mujizeleri görýär. Hä, şu ýahudi bir adam gygyrdy. Her kim başarsa ahyr zaman pygamberiň zenanasy boljak bolsa bolsun haýt diýdi. Men muny goýbermäýin diýipdir. Pygamberimize sataşypdyr. Agaň Abu Talyba aýt, ertir irden meň öýüme bir gelsin, işim bar diýipdir. Agaň Abu Talyba aýt, ertir irden meň öýüme gelsin diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam Şamdan gelenden 2 aý soňramyş. Tijaretden gelenden 2 aý soňra. Oňam Abu Talyba sataşypdyr, dädesiniň dogany we pygambarymyzy saklaýan agasy-da. Onda eý agam diýipdir, Hatyja saňa ertir irden geldi-ýa diýipdir. Fefezi'a Ebu Talib we kale, Ma turidu minna? Näme iş wakam diýipdir. Hatyjaň näme işi bolmaly biz bilen diýipdir. Mamla tamam boldy, peýda tamam boldy. Hesap kitap tamam boldy. Fekane leýle ejma ýeltewi ala firaşi minel hem. Ebu Talyba şu gije agyr geçipdir. Ýygnanyp, agym dönüm bolup geçiripdir daň atýança. Beh, Hatyjaň näme işi bolmaly biz bilen diýipdir. Ertir bolupdyr, Abu Talyp ýekeje özi enemiz Hatyjaň öýüne barypdyr. Fakalet mi wara issetr. Perdäň aňyrsyndan kepläpdir. Ýagny bir utançly kep aýtjagy, haýa bilen, izzet bilen bir kep aýtjagy-da. Ýa Aba Talyp, udhul ala ammi fekellimhu an ýuzewwijeni min ibni ahika Muhammed aleýhissalatu wesselam. Seýiduna Muhammed aleýhissalatu wesselam. Habibuna Muhammed aleýhi afdalu teslimati we tahiýýat. Eý Abu Talyp diýipdir. Dädeme aýyryldy diýipdir. Agamma diýipdir. Agama bar-da ejaza al diýipdir. Maslahat bilseň diýipdir, meni Ballyň Muhammede jüftleseň diýipdir. Meni Ballyň Muhammede jüftleseň diýipdir. Fakale Abu Talib, ýa Hatije, la testehzii bi. Abu Talib aýdypdyr, Eý Hatije, bizi ýowalamasana diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aminlik bilen maruf we Abu Talybyň ýetimi diýip-de maruf-da. Mekge-i Mükerremede şeýle marufmyş. Aminlik bilen maruf, ýöne Abu Talybyň ýetimi diýilýärmiş. Heh, Hatyja diýipdir, Abu Talybyň ýetiminiň gürrüňi we sen Kureýşde. Ýakaň belli bir pully iffet bilen, arassalyk bilen, heý, bir han zenana sen diýipdir. Fekalet, Belillahu Teala sanaahu. Aý, bu Allaň emridir diýipdir, meň aýdanym et diýipdir. Indi bula Abu Talyp barada enemiz Hatyja sözüni aýtdy. Fe erselet sadikataha desisen ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Hakylly, izzetli, şerefli we abraýly, hormatly enemiz Hazreti Hatyja Pygamberimiz bu gürrüňi eşitmäkä o tarapdan-da ogrynça boýdaşy, ki ady Nefise bolsun, şony iberipdir. Bar-da Muhammede sataş diýipdir, jüftlenmekden çürim diýipdir, bir gulagyndan asyl, bir aýt-da goý, gör näme diýýär diýipdir. Onuň boýdaşy, enemiz Hatyjaň boýdaşy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň huzuryna gelip aýdypdyr, Ýa Muhammed sallallahu aleýhi wesellem, Mä ýemnauke en tezewwej? Sen näme öýlenmeýäň diýipdir. Enemiz Hatyjaň boýdaşy Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr. Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, Mä biýedi mä etezewwej bi. Öýlener ýaly elimde zadym ýok diýipdir. Omul boýdaşy aýdypdyr, Fe in kufite zalike we duite ilel jemal wel mal we şeref ela tujib? Kale sallallahu aleýhi we sellem we keýfe li bizalik? Kalet aleýye. Onda hem maly bolsa, hem abraýy bolsa, hem owadanlygy bolsa, toý tutarsyňmy diýipdir. Nähili diýipdir Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam-da. Enemiz Hatyjaň boýdaşy aýdypdyr, o taý meň boýnuma diýipdir. Açyklamandyr, şu durşuna goýupdyr. Ine bu gürrüň Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamyň bir ýagdaýy bilen-de mübärek gulagyna eşitdirilýär. Abu Talyba-da o tarapdan eşitdirilýär we derman Resulullah jan aleýhissalatu wesselamyň izdiwajyny Kureýşiň ulakollary gürrüň etýär. Abu Talyp we Hazreti Hamza razyýallahu taala anh Pygamberimiziň agasy Hamza Abu Talyp we birniçe Kureýşiň ulakollary Ýaşuly bolup, enemiz Hatyjaň agasynyň öýüne gidip, gudalykdan çürim we belki nikahdan çürim gitmekçi bolýarlar. Abu Talyp we Hazreti Hamza-da gitýär. Hazreti Hamza-da Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň agalarynyň biri-de. Enemiz Hatyjaň agasynyň öýüne girýärler. We Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamda alyp gitýärler. Enemiz Hatyjaň agasy häzir habary ýok bu gürrüňden. Heý, bir howasy kök, gülüp duran wagtymyş. Aý, geleweriň ýaşulular diýipdir. Bä, bi ballymyzy-da getiripsiňiz diýipdir. Gowy görýändirin men diýipdir, Muhammedi diýipdir. Aleýhissalatu wesselam. Türkmen aýtmyş diýen ugry haýyrly diýşi ýaly. Ýöne işli bolup gelen bolmaly diýipdir. Ýok diýip boljak adam däl diýipdir. Has-da bi Muhammet diýipdir, aleýhissalatu wesselam. Işi bolsa, ýok diýip boljak oglan däldir bi diýipdir. Fekale Ebu Talib, Eteýtüke li usellime aleyk we tuzewwije Hatije ibne ahike min ibni ahi Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Biz bir ýanyňa salama geldik we öz ballyň Hatijany meň ballym Muhammede jüftleseň diýip geldik diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Ohm kän ulukan ýaşulyň gelen wagty, özüniň-de howasynyň-da kök wagty, pikir etmäne-de wagt-da bolmany, Aýt, ýaşulular şaýat boluň diýipdir, men jüftleýän diýipdir. Wekalat-da Hezreti Hatyjaň tarapyndan. Abu Talyp-da Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň tarapyndan. Jüftleýän diýipdir. Mährde 500 dirhem 350 mysgal kümüş bolupdyr. 350 mysgal kümüş. Okaýaýyn. Eşhedü ýa ma'şara Kureýş, inni kad zewwejtu Hatije binti Huweýlid min Muhammed ibni Abdillah aleýhissalatu wesselam ala mehri keza. Isneteý aşerete ukiýeten we neşşe. Şaýat boluň diýipdir. 12 ukiýe we bir mukdar. 12 ukiýe we bir mukdar diýýäni 500 dirhem bolýar. Mysgaldan 350 350 mysgal kümüş bolýar. Abu Talyp hem hutba okypdyr nika gyýlanda. Biz hutba okaýas-da. Abu Talybyň hutbasyny we yzyndan-da enemiz Hatyjaň agasynyň hutbasyny okap eşitdiriň. Am Abu Talyp kepläpdir. Elhamdülillahillezî jealena min zürriýeti Ibrahim we zer'i Ismail ala nebiyina we aleyhimussalatu vesselam we jeale meskenena beyten mehcuca we haramen amina we jealena hakimen alen-nasi ecmain. Thumma inne ibne ahi hâzâ lâ yuzenu birajulin illa rajaha aleyh. Ve inne lehu lehataben celilen ve nebe'en azimen. Fe in kâne mukillen minel mâl, fe innel mâle rizkun hâil ve zillun zâil. Ve kad hatabe ileykum ragbeten fi kerimetikum Hatice ve kad bedele leha mine's-sıdâk min acilihi ve acilihi isnetey aşerete uqiyeten ve neşşe. Vesselamu aleyna ve aleykum. Allah Teala bizi Käbäň ýanynda ýaşamaly etdi diýdigi gysga manasy. Bizi bütin araplaryň üstünde hökmetýän etdi. We bi ballym Muhammedde aleýhissalatu wesselam kimiň ýanyna agrama salsaň ba ileri geler diýipdir. Ýagny şu görünýän adamlardan gowy diýdigi-de. Şu biziň gowy ballymyz ulalanda bir has uly habarly boljagy belli zat diýipdir. Siziň hormatly ballyňyz gyzyňyz Hatyjadan çürim jüftlensem diýip geldi diýipdir. Mähriýesi-de 500 derhem bolsa, 350 mysal bolsa, wesselamu aleýkum diýipdir. Waraka ibn Newfel, ýok, Hazreti Waraka ibn Newfel. Enemiz Hatyjaň agasy, öwde gürrüň gelermiň? Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýtýar, Warakaty jennetiň orta arasynda gördüm diýýär. O-da hutba okypdyr Hezreti Hatyja tarapdan. Elhamdülillahillezî cealenâ kemâ zekerte ve faddalena alâ mâ adette. Fe-nahnu sâdetul arab ve kâdetuhâ ve entum ehlu zâlike kullih. Lâ yunkiru lâ yunkirul arabu fadlekum ve lâ yeruddu ahadun minen nâsi fahrakum ve şerefekum ve ragbetenâ fil ittisâli bi hablikum ve şerefikum. Ine bir de hutba okapdyr. Hazreti Varaka da enemiz Hatice tarapdan. We Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam bir düýe ýykyp, düýäň damagyny çalyp, şony çorba edip, toý tutup, adamlary çagyryp, sadaka etipdir-de. Fe ewleme sallallahu aleýhi wessellem we nahana we nahara jazuran we atamen nase. Mübärek enemiz Hatyjaň toýunda, enemiz Hatyja bilen jüftlenende bir düýe ýykyp, türkmen düýe ýykdy diýýärdi. Bir düýe öldürip, şony sadaka edip, toý tutupdyr. Hem ertir bolupdyr. Enemiz Hatyjaň agasy ozal-da taýynlygy, taýýarlygy ýok bolansoň, Wah, şu zadyň özi bolat diýip pikiri harap bolmaly. Oňam ýuwaşlykdan enemiz Hatyja sataşypdyr. Innehu mu'dim la mala leh. Ýuwaşjadan enemiz Hatyja gaýtypdyr, Eý, Hatyja diýipdir. Muhammediň hiç zat maly ýok-ha, garyp adam-ha bilýäňmi diýipdir. Aleýhissalatu wessalam. Galat ummuna. Enemiz Hatyja aýdypdyr. Muhammediň maly bolmasa, meň malym bar diýipdir. Meň malym saňa-da bolýa, özüme-de bolýa, adamym Muhammede-de bolýa diýipdir, aleýhissalatu wessalam. Bolýa-da diýipdir, özüň razymy diýipdir, äriň bolýa-ha diýipdir. Galat naam, elbetde razy diýipdir. Meň adamym şo diýipdir. Ine, 25 mübärek ýaşynda Enemiz Hatyja bilen izdiwaç edýär. Geleýliň muň derman dersine geleýliň. Muň gudratly dersine geleýliň. Gyssasyny, taryhyny taryh kitaplardan gözläp şaýat bir toparyňyz okap tapyp bildiňiz. Emma muň dersini gürrüň etmesek bolmaz. Eý jemaatlar! Enemiz Hatyja Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama be'set pygamberlik berilip adamlaryň içine çykmadan 15 ýyl öňçä haşy. Pygamberimiz 40 ýaşynda pygamberlik berilýär. Şu mahal pygamberimiz 25 ýaşynda kaşy ýagdaýy enemiz Hatyja ilerläp du. Asly iman şu mahal asly musulmançylygyň gürrüňi daşy. Adam gowyny güli yzarlamak. Eşdensiňiz, bilýänsiňiz, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bir derman sözünde aýtýandyr, Musulman adam bal siňegi ýaly, bal arysy ýalydyr. Ýerde gül bolsa tapyp alar diýýär. Ýere gonsa, ýere gonsa zerersizdir diýýär. Musulmanyň netijesi süýjüdir diýýär. O gürrüňe girmäýin, gysgaça aýdaýyn. Bal arysy, bal siňegi ýerde gül bolsa tapýar-da, şoňa baryp gonýar. Enemiz Hatyja Gülüň ysyndan gowy bolan Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamyň derman arassalyk ysyny ysyrganyp, özüniň ilerläp-de izdiwaç etişini, Asyl iman gürrüňi şuda. Musulmançylykda gowyny yzarlap, gowa ýapyşmakda. Gijäň içinde saat şu mahal on. Gijäň içinde saat onda şu uly jemaat näme diýip otyr? Nebi Ekrem aleýhissalamyň derman gürrüňi diýip otyr. Musulmançylyk daşa. Emma mydam bidereklik zat, mydam biderek adamyň ahlagy. O-da näme diýýärler meseli? Türkmen Tomushan diýýär, Togusman diýýär, susuk-da. Gülüň üstünde goý, eger şu gülüň üstünde bir dagyga dursa, güli äpberip bagyşlaň, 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 poha gaşyn, porsa gaşyn, tezege gaşyn barýar-da. Gadymdan biderek adamyň meseli-le. Gülüň üstünde goý, gaçyp gider. Bal arysyny bir bagyşlaň porsy ýerde goýsaň, käde özünden gitýär, ýykylýar. Basym-da gaçyp gitýär. Porsy suw-da içmeýär. Musulman bar bal arysy bal siňegi ýalydyr. Zanbura asal ýalydyr. Enemiz Hatyjaň güli ysyrganyp goýbermeýşini gözle. Indi bir izdiwaç hakynda biziň gür ders alşymyz din hakyndaky gürrüň-de. Ýöne Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň izdiwaç hakynda derkul ýüregi agyrtýan gürrüň, ýöne bir gürrüňini aýdaýyn, şaýat eşitmedik bolduňyz. Din gürrüňinde bolan zat bilinse gowuda. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam pygamberlik berilenden soň, döwleti islami gurlandan soň Medine-i Münewwerede bir zenana bilen izdiwaç etýär. Zenanaň adyna Şanba diýýärler. Daşy owadanmyş, emma içi tamamen harapmyş. Içi habismiş. Gylyksyz, beter biderek zenanymyş. Taryhda aýdanda daşy owadan zenanydy diýýär. Ady-da Şanba. Şanba diýen zenany bir gylyksyz, beter bir biderek zenanymyş. Nika gyýýar Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň zenanasy bolýar. Uzurly müşdik gelende. Zenanynyň görýän uzurynda müşdik. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam ony otagda goýýar. Şo günlerde-de Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň Ibrahimjan diýen ogly aýrylýar, ölýär, dünýeden geçýär. Ýaňky Şenba aýdypdyr, Muhammet pygamber bolsa ogly ölmerdi diýipdir. Kaza fi taryhy Tabari wal bidaýa wan nihaýa li ibn Kesir. Bir pygamberiň ogly öljekmi diýipdir. Manamyşy, kepmişi. Bir gürrüňiň çetinden barýamyşy. Hi bir bir manaň çetinden barýamyşy. Meger Hudaýdan gürrüň edilip otymy? Allahu la ilaha illa hu al hayyul kayyum. Lew kana nabiyyan lem yamut ibnuhu. Peygamber bolsa ogly ölmez diýipdir. Fatallakaha nabi sallallahu aleyhi ve sellem. Ýok bol gidiber diýipdir. Çyk dogry diýipdir. Inimiz Hatijan gürrüňini gözle. Peygamberimiz 25 ýaşyndaka. Häzir Kur'an-ı Kerim inmäkä üstüne. Emma bi bi zaňňar bi nejis, bi biderek bi gül gülüň üstüne gelenden soň güli äpberip boka gaşyn barýar. Tamam alem, tamam jahan mydam şeýle da jemaatlar. Gowy mydam güli yzarlap gezişidir. Biderek mydam gülden aýp tapyp gaçyp gezişidir. Ine ýaňky mysalla öwrüläp öwrüläp enemiz Hatyja bilen Şenbany mysal tutan walla. Eý mundan owadan mysal näme tapmaly? Külli alem jahan şu gürrüňde. O adam mydam güli yzarlap, ysyrganyp tapyp durandyr. Biderek adam da mydam bir ýerden bir zat aýp tapan bolup, nesipsiz geçip durandyr. Indi ýaňky Şanba diýen ol ýeseriň tapyp duran bahanasyny gözle. Ogly öldi diýip, şo, şo gürrüň edip aýp tapan bolup otyr. Emma enemiz Hatyjany gözle. Pygamberimiz 25 ýaşyndaka pygamberlik isini ysyrlaryny goýbermändir. Boýdaşyny iberip, Abu Talyby çagyryp, agasyna hawa diýip, puly bolmasa öz pulum bar diýip, ine goýbermändir. Asyl musulmançylyk gürrüňiniň özi şuda. Tä şu zamana gelýänçä, indi pygamberimiz barada aýtsak-da şeýle. Bir akylly, bir ýagşydan nesipli adam, Eý, Muhammet aleýhissalatu wessalamdan şu gürrüň bar diýip musulman bolýar. Emma häzir güne çenli musulmanlaryň içinde bir gezip beren adamlar ýa zenanlar bar. Muhammet diýýär, palan wagt şeýtipdir diýýär. Gelmeýär ki diýýär, eger pygamber bolsa etmerdi diýýär. Bir ýerden bir zat gürrüň tapan bolup, şoň bilen indi dinden çykyp gezip be. Ibn Nagat mysally hemişe deň. Ibn Nagat gürrüňle mydam meňzeş. Gaýta aýdaýyn, häzir güne çenli şu mahal bir toparlara din, iman güle ysyrganyp gelip girip dur. Häzir güne çenli pygamberimizden ýa sowatlysyrap, ýa özi zürüňsirap, ýa mutalaelysyrap, ýa hiç zady-da ýok. Hiç zat-da bilenak. Şo diýýär, Kuran şeý diýipdir diýýär. Häzir bilenak diýem, häzir manasyndan-da habary ýok. Kuran şeý diýipdir diýýär, akla sygmaýar diýýär, men aslan bu zatlara etikadym ýok diýýär. Bu gezip beren ýerinde tozyk gezip be. Ýaňky şambaňky ýaly. Ez baharəş reng u bu bayet girift. Behri ez hulk u bayet girift. Hazreti Iqbal Lahuri aýdýar. Ez baharəş reng u bu bayet girift. Behri ez hulk u bayet girift. Ez makamy u eger dur isti, ez miýany ma me'şeri ma nisti. Ez makamy u eger dur isti, ez miýany me'şeri ma nisti. Pygamberlik ýaz isinden ysyrganda galdy diýipdir. Namart dünýäni äpbermäkäň. Gara ýere kelläň girmäkä. Parça dolap çyk, gabra tykylmakak. Bir ahlagyndan, bir dermanyndan, bir kalbyňa, ruhuňa, göwräňe çallagan. Salawat şerifiňe gaýym bol. Nebi Ekrem aleýhissalamyň edebine gaýym bol.